Arkadaşlar, men häzir size bir wideo çekip goýberjek. Çekip oturan wideoma bir stakan, ýanynda-da parçalary. Görýäňizmi? Tepsiniň içinde, podnosyň içinde. Bu-da stakan. Karoçim meniň bakyp oturan deduşkam çaý isledi çaý berdim çaýy içdi üstündenem stakany dişledi alyp kasyr kasyr iýdi. Siz pikir etýäňiz ýurt daşynda işlemek çok kolaý ýok kolaý dil bizler ene munuň ýaly zatlar bilen garşy garşyýa gelip işleýäs hiç kolaý dil eger şu gepler ýalan bolsa wara Allah meniň 100.000 kere belamy bersin men elim bilen tutup gözüm bilen gören zatlary size wideoga çekip iberip otyryn. Aňladyňyz?